Yurdumyzda kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ähli uğurlarda bolşýaly. Sağlyk guruş ulgamyny ägurt uly ösüşleň gadanylmagyna giň ýoraçy. Paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň beýleki sebitlerine hereket edýän halkara derejesindäki sağlyk guruş merkezleri ýylaty ýokary derejeli lukmançylyk hyzmatlaryny hödürleýär. Şunu Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howandarlygy mätä şagdyra himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň alyp barýan işini möhüm urnuň degişligini bellemek ýakymly. Gaznanyň hasabyna käbir kesellerden ýejer çekýän şagdyra şaşyrymly operasiýalar ýerine ýetirilýär. Hemde olary operasiýadan soňky bejergi işleri alınıp barylýar. Operasiýa geçirilen şagylyň enatalary ýurdumyzda üspelýän ýaş nesiliň saglygyny goramak hemde keselliň öňüne almak uruny edilýän tagalalar üçin Lukman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarmyda hoşallyklaryny beýan edýärler. Olary çağlarynyň saglyklarynyň dikelilmegine baglanyşykly meselelerini döwletimizden hemeşelik üns merkezine saklanýanyny, gowanýanlyklaryny belleýärler. Şunlary arkada şäherindäki Gurbanyny Berdimuhammedow adynaky çağlar sagaldyş dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldiýän çağlara degişli bejergi işleri häzirki zamanly lukmançylyk taraplaryna laýyk derejede alınıp barylýar. Bu ýerde Ahali welaýatynyň dikeldiş bejergilerine mätäş çağlaryna ýol goýulan lukmançylyk hyzmatlary ýokary halkary gurgutjyryny laýyklykda hemde kesiýetini meýilname esasyna amala aşyrylýar. Şeýle arkada şäheriniň enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezinde näsel çağlaryň ýetimleýin bejergi alýanlyklary belläýärlikdir. Munyň özi çağlaryň dogry derejede saglyklaryny dikeltmek uruny döwlet tarapyndan edilýän ýezgidärli aladanyň öňe netije berýändiginiň aýdyň beýanlary. Şol ruwatyň özüni milli saglyk goraýyş ulgamynyň lukmanlary häzirki zamanyň ösen tejribesini, alyman gadananlaryny hemde bejerşiň kemil usullaryny özleşdirýärler. Bu bolsa lukman arkadamyň belleşýäri, saglyk goraýyş ugamyny amala aşyrýan bejeriş işleriniň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny üpçün edýär. Bu gurda alınıp barlayan işleň hemmesi hemde döwlet tarapyndan edilýän tagalar ýurdumyzda insan saglygynyň goragylygynyň puta binýadynyň düredilmegine, keselliň öňüniň alynmagyna gönükdirilýär. Munyň özi ýurdumyzda halkymyzyň saglygy urunyny aradanyň hormat prezident bilen ýol başlygyna amala aşyrylýan durmuş uğurly döwlet fiýatatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birdiginiň aýdyň subutnamasy.